e, Türkmenistan'dan daşarı yürüyen migrantların beyleki yurtlardan git yerlerde ya tarih boyunca migrant meselesi hemişe var. Olordan tapavutlıkta bir neçe ayrıtılıkları var. Şun biri Türkmenistan özbaşlık bolon veri şu neçelin önkü devlet eyeçilik nemesinden çıkanak. Yani yerleri daykallara berena şu yurdun daykalları yerlerin hakiki eyeleri olmalı. Hükümet şu neçelliğinin cayları doğru privatizasyon edene. Çasni sobistinizde azat arkayın işlep bilir yani. 50-20 bolor yani. Şu neçelliğin hiç illi kanunculuk derecesinde şunu edene. Devlet Türkmenistan'ı dolandırıp oturan toporla ola dine Türkmenistan'ın yer bağlılıklarını uğurlamak için ola halkın şu tarzda sanının az bolmağını isleyenler. Halkın Türkmenistan'ın yerlerine eye çıkmaklarını isleyen aklı. Ola bütün yerleri öz eyeçiliğine saklap halkı eyesiz ettiler, mülksüz ettiler. Olun korumağa şu yurda bağlanışığı hiç illi yok. O kocalık ulgamlarını işleyenlere ucuyuptuz aylık verip ya olur dürlü yolla bilen işledip yeter yetmez töle olurdu da hüves yok. Öz yaşayan yerlerini yerin üstüne işlep öz geleceklerini şu işte görür yani. Şu sebepten hem halk neçe illa öz gününü görecek olup işleseler de son göz yetirdiler. Yerin üstüne işlep hiç illi şu tarzda öz çağalarını, maşgalalarını eklep ya özlerini hiç illi perspektif görmediler. Şol için masa boy oğulardan daşar yurda işlemeye, iş vermeye daşar yurda çıkıyorlar. İkinci ayrıtılığı hükümetin içindeki işleyenlere hükümet ucupsuz aylık töle onları bir kanun yolla bilen pul kazanmaya öğretti. Kanunu bozup pul kazanmaya öğrettiler. Ola da neçe yılın devamında bir daha da göz yetirdiler. Şu hükümetin içinde işler sen hiç vakt asuda işler ben bilene sen isteme bir gün tutuluyor. Bütün kazanınca pulunu vermeli. İkinciden sen bütün halkın önünde gözden düşüyor. Sen moral taraftan bozuluyor, ahlaktan çıkmalı oluyor. Öz vatandaşlan, dengduşlan, karınlaşlan, yiyecek çöreğin ağzından almalı oluyor. Ola bir avray oluyor, bir namus, bir vicdan oluyor. Şol çiğnem köp adam hükümetin içindeki işlerle göz yetirdiler. Hükümette işlerinin bilenem sana hiç illi gelecekte perspektif yok. Kaytam sen perspektifi yok. Sen kaytam gelecekte bir avray ol. Ya türmeye düşüyen ya halkın içinde bir avray yirgenci oluyor. Şu sebepten hem hükümetin içindeki işleyen adamla da daşarı yurda gidip işlemeyeni kovuyor. Hükümetin armiyasını da şeyle. Dulgu ulgamlarına inne bir tendensiye başladı. Devletin yurdu östürmek maksadı yokluğuna göz yetirdiler. Yurdu ekonomiski östürmek olan niyeti değerliğine göz yetirdiler. Türkmenistan ekonomiski ösmeceğine göz yetirdiler. Şol için hem kişi bir aladası nehili daşarı yurda gitmekten var. Türkmenistan dolandırıp oturan cinayetkar topor, ola neçe halkın sanı az olsa, şonça yurt dolandırmaklık, yurt talamaklık bize ansat bolya deyip, giden adamları kulçuluğa uğradır yani, iyini gelip bilmer yani diye. Şolun bir nemesem, bir yolum şonu etmeyi, nemeden var, giden adamdan pasportlarının sıroğunu ulatmak için hükmen yurda gelmeli yani. Yurda gelse de öyle gelecek olsa bir problema, gelivem iyine gidecek olsa
bir tofor rasgotlara galyarlar, ya islemedik adamlarını uğratmayanlar. Şo sebäpden köp adamla yüz miňlerçe Türkmenistanly daşary ýurtda dokumentti ýaşap işläp bölündi. Yani dokumenti işlemeklik daşary ýurtda, yani ten bulbolluň. Sen beýleki adam bilen deň bolmadyň. Sen hemme zatdan gorkmaly, hemme hak hukukdan mahrum edilýär. Yine bir aýratyllygy Türkmenistanyň immigrantlaryň daşary ýurtdaky ola öz ýurduny arkaýyn gidip gelip bilenä, şonuň kynçylyk görýte Türkmen döwleti etýär, tebäbi ýurda gelmeseler. Eger gelsele bizim hukumetiniň içindäki işleýän adamlar hukumetin bermeýän ağlygynyň üstünde bolsun, bu şolu hukumetin içinde işler ýanak diýip şolara mümkinçilik töretýär. Gelýän immigrantlaryň elinden pulunu alyp şola höwäsli hukumetde işler ýanak etjek bolýar. Yine bir aýratyllygy Türkmenistanyň migrasiýa boýunça Türkmen döwleti dokumentsiz immigrantları komşu döwletlere uğradıp o döwletlere de şert töretýär. Türkmenler dokumentsizliginden hayırlanıp şolara az ucupsuz aylık tölemeýär. Olary şo taýda kanunlardan gorkar ýanak, sesini çıkarman gezer ýanak şert töretýär. Ýöne o tarafyndan şo ýurtlaryň içinde biýdüzgünçiligi köpeltýär. Her bir adamın dokumenti bolmasa bir kanun yolu bilen pul kazanmalı. Goşolan bir şert türetýär, şo ýurtlaryň içinde jinayetçilikdi toporla, şun ýanak dokumentsiz kalan immigrantlardan hayırlanıp, şolary öz erbet niyetlerini hayırlanmak üçin hayırlanýarlar. Şol üçin Türkmen döwletiniň Türkmen immigrantlar meselesi boýunça döretýän problemalary nitolko Türkmenistanlyň özüne problema, belki beýleki komşu döwletlere de uly problema döretýär. Şunkun bütün Ýewropanyň içinde Türkmen immigrantları var. Ýewropa döwletlerine de Türkmenler dokumentsiz goýup, olary dürli problemalara Türkmen döwleti özü itikläp, şo taýda Ýewropa döwletlerine problema döretýär. Yine de bir Türkmenistan meselesinde aýtjak, Türkmenistan ören baý döwlet, baý döwletiň adamlary öz ýurdundan kovup daşary ýurtda migrant bolup gelýär. Şu bir ören geňdar. Sen bütün komşu döwletlere teredin, Kazakistan'dan daşary ýurtda migrant ören az görersin. Kırgızistan'dan garip döwlete möwedi. Onu da öz ýurdunyň içinde işlemäge şert töredipdirler, güzeranyny görmäge şert töredipdirler. Şo taýda öz ykdysadyýatyny galdyryp, Kırgız immigrantlaryny az görersin. Özbekistan soňky döwürde ösüp başlady. Şol üçin daşary ýurda migrantlar gitdi de döwlet şertnamasynyň esasynda Ýewropa döwletleri, Koreýa, dünkü nimede Belarusiya hormat bilen öwünden çykardyp, döwlet derejesinde şertname edip, döwlet ýol başçylary baryp şolaryň şertlerini seredip, şolar razy edip, şolar razy bolar ýanak dokumentlerini düzeltip, şeýle şert töretýär. Bir ýurda baýlygyna da baýlyk goşýar. Sebäbi immigrantlaryň öz ýurduny uğratýan valyutalary, ol bir ýurdun valyutyny girdejesi bolýar. Ýurdun içinde kurs valyutany saklamakda uly rol oýnaýar. Şo sebäpden Türkmen döwleti hemme zatdan biziň ýurdumyzy mahrum etýär. Diňe bir niýet bilen olan öz ýurdunyň adam sanyny azaldyp, öz eýeçiligini yerlere, yerastı baýlyklaryna hemişelik etmek üçin, arkaýyn şolary ogurlamak üçin şoňa meşat etýän hakyky şo ýurdun eýelerini öz ýurtlaryndan gaçyrdylar.